Salam merhaban dogonlar, evi birleşler. Gıytka sabır bildiriş etmekteýär. Netip bolsa, İngilç bagary şu Türkmenistanyň halk hereketiniň aktivistleri göz atynda saklanýan Juma Kapar bilen bayramyň ýagdaýy bilen baglanşykly. Şol nähili göz atynda alyndy. Ondan soň şuň neçeni nähili tapdyrlary baştan geçirdik. Nämeler bolup geçdi, kim näme etdi, nähili zatlar bolup geçdi. Şolaryň hemmesini halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirer. Inha halnada bilen taparaň çykyşyny gördük, tomaş etdik. Yerlikli birlikler etdiler, duýduruşlar berdiler, hakykatynam şeýle. Inni türkmen aktivistleri mundan soň özüni gowgorasyn, hiç kime özüni ağırlatmasın, alcırap, alıntap şeýle ýagdaýlarda aktivistin, opozisiýanyň garşysyna çykyş edýän adamlardan kömek soramasyn, ýalňyşyp olar kömek etmeň deregine gaýtan fursatdan peýdalanyp, has ziýanly, has köp ziýan etmeň ýa-da diktatorlygyň türkmeni gul etmek isleýän batybalçylaryň bize garşy edýän oýunlarynyň siriýaly aktivistlere täsir edip bilýänini görüp begenerler. Näme diýär? Dostluk duşman mat bolsun diýär. Şoň üçin hiç wagt aljyra duşmanlardan haraý gözleme, duşmanlaryň gujogyna öwrüňizi eltip atmaň. Bärde hiç ýeli korkar ýaly, çekiner ýaly, aljyrar ýaly, alantar ýaly ýagdaý ýok. Adwokatlar, kanun bilen iş çalışan adamlar, häzir polisiýede işleýän, owal işleýän tejribeli adamlar hemmeler şol işiň uğruna aladykynda inha inni halnada bilen taparaga da goşulýar, tögelemi. Şoň üçin esasda arapda we asasan hereket edeliň, bilýän maglumatlarymyzy, rahatlamyzy paýlaşalyň. Hiç kimden hiç taklamasyn, hakykatda saklamasyn. Şol oglanlary hemmämiz bilije azy gelip alyp çykaly. Ondan soň häme gurrun etmeli bolsa, näme etmeli bolsa, galandan soň döwletli maslahat bilen çözer. Onu biziň efirlerimizde şu mesele bilen baglanşykly has çekmejik maglumatlary dikkatyňyzy ýetirýänçe häzirlikçe hoşdap bolun.